Näme üçin söýýän diýdiň gitjek bolsaň taşlap meni Näme üçin söýýän diýdiň çalşak bolsaň başga meni Ilki söýgi gowy zat şeýle bir mähirli O wagtlar gijelerimem daňdan säherdi Günler geçdi aýlar geçdi söýgimiz süýjedi Şo sen terk eden günüňem ýagmyrly gijedi Şatlykly geçýärdi sekuntlar hem sagatlar Biziň söýgimizde boldy her dürli halatlar Ýöne şol güýçli söýgini bahanalar daňdy Bir-birege söýýän diýenimiz häljek ýaňdy Uff Agyn tutýa, aý bu-da geçerle Maňa söýgi güler, bagyt nurun seçerle Sende-de ýagty berýän, ýanýan şemiň öçerle Indem ýaraşmak isleseň bagyşla diý kiçelle Begenme indi gowluk saňa hiç bolmaz Meniň gözýaşym ýere siňip hiç galmaz Ýürek ölse-de ruhy galar hiç uçmaz Saňa-da bagtyň guşy depäňe gonmaz. Näme üçin söýýän diýdiň gitjek bolsaň taşlap meni Näme üçin söýýän diýdiň çalşak bolsaň başga meni Näme üçin söýýän diýdiň gitjek bolsaň taşlap meni Näme üçin söýýän diýdiň çalşak bolsaň başga meni Dur biwepa azajygam meni diňle Maňa wada berdiň ýöne bolduň özge elle Meň başym dikdi ony egsilden sensiň Meni söýgi temasynda kemsiden sensiň Ýazandan bozulsa-da sesim galar gulagyňda Sen teniňi satar bolduň baý oglanyň ulagynda Men bolsa sada ýolda sadalygyma dowam etýän Sen ýaly günäni däl edip bilsem sogap etýän Her dürli pikir geldi çilim çekmek isledimem Unudarsyň çek diýdiler ýöne men çekmedimem Dertlerimi çöpledimem arzuwlamma ýetmedimem Boldy boldy maňa boldy arzuwlaňa ýetme senem Söýgiň oýanan ýerinde oýandy ullakan ýalan Söýgüden gaçyp geziň sebäbi munda kän ýanan Söýüpde ýanan ba söýgi ýokda ölen ba Ýaryndan aýra galyp şahyr bolup galan ba Söýgüsinden doýan ba ýaşamany goýan ba Ýürek berip söýen ba ýanyp ýanyp sönen ba Ösen ýokda ölen ba Umyt ýokda göwün ba Söýgüsinden göwni geçip arzuwlaryny gömen ba. Näme üçin söýýän diýdiň gitjek bolsaň taşlap meni Näme üçin söýýän diýdiň çalşak bolsaň başga meni Näme üçin söýýän diýdiň gitjek bolsaň taşlap meni Näme üçin söýýän diýdiň çalşak bolsaň başga meni.